Diläwe diýipdir, dogaň kabul bolupdy diýipdir. Diläwe diýipdir, dogaň kabul bolupdy diýipdir. Diläwe dogaň kabul bolupdy, eý Abdullah ibn Mesud diýipdir. Abdullah ibn Mesud näme doga etip duranmyşdyk? Üç zat doga etip duranmyşdyk. Allahümme inni es'eluke imanen la yerted ve naimen la yenfed ve murafakate nebiyyike Muhammed aleyhissalatu vesselam fi a'la derecetil cenneh cennetel huld. Dogasy şumuşdy. Hudaýa senden iman dileýän ol iman iki päl üýtgemesin diýipdir. Hudaýa yzyna dönmeýän iman dileýän diýipdir. Hudaýa yzyna dönmeýän iman dileýän. Ahyr ömrümde ýa bir ýaşa ýetemden soň aýryşdan aňaýt bu zatlardan diýän bolamaýyn diýdigi-da. Ahyr deme çili iman menen gideýin diýdigi-da. Ahyr dem iman menen ahyrete gaşyn gideýin türkmeniň kefi-de. Ahyr dem iman diýip. Ine bula bir dogasymyşdy. Ikilenji dogasy we naimen la ýenfet jennet ber maňa diýenmiş. Üçülenji hususy doga edipdir. Hudaýa jennetde-de pygambarymyz bilen ýoldaş bolup gideýin diýipdir. Hudaýa jennetde-de Nebi Ekrem aleýhissalama ýoldaş bolaýyn diýipdir.